täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemme jaňda salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimiziň 142-nji bölümine hoş geldiňiz. Bu hepde täzeliklere bambiçki boşluk bilen başlaýar. Nesip bolsa aprel aýynyň 10-näçine çempionumuz Döwletjan Ýagşymyradowyň boýy bolmaly. Ýöne entek dol şekilde kontraktda gol çekilmendir. Eger anyk bellisi bolsa biz ilkinji bolup size habar ederiz. Şonuň üçin agza bolman görýän dostlarymyz, agza bolun bolmasa gyzykly täzelikler sypdyrarsyňyz we agza bolan dostlarymyz like basalyň, tesir ýazalyň we täzeliklerimize başlalyň. Täzeliklere başlamazdan ozal 23 fevral ýetip gelýär. Oglanlar hemmäňizi bayramyňyz bilen gutlaýan. Kliplerimize başlaýar. Ýaş ýigitimiz Resul Mehmedow bilen täzeje klip näbelli. Meni on feridip tant edişine başım aylanny, başım aylanny, başım aylanny. Olmaňa göz edip tant edip feridip hemmede faylanny. Ya meni sevdimi ne belli, o ne belli. Bir zat diýsem öwýän ýaly bolýan, owdunluňa giň alýan. Men saňa hayran, hayran. Dostlarım, seren olsaňyz soňky wagtlarda gyýda aýdymçylarymyzdan köpelýär. Berekella. Zara Muhammedowa ýa-da dolama. Gittim çıktım men yola, men ýa-da dolama. Gittim bu şäherden, kimden sorasaň sora. Gittim çıktım men yola, men ýa-da dolama. Gittim bu şäherden, sawal özüň gora. Köp dönäri Rasim Geldiyevden täzelik ýokdy. Ine de täzelik öpesim gelýär. Yanağımdan öpesim gelýär, uzoklap söýesim gelýär. Maňa diýje günnüzi ýok, görsem hem göresim gelýär. Yanağımdan öpesim gelýär, uzoklap söýesim gelýär. Maňa diýje günnüzi ýok, görsem hem göresim gelýär. Ýene de bir täzelik owdonça gyýdymyz Aylaradan. I love you. Bayram Hojadow ýeke duýan. Bayramyň aýdymlary gowy. Welin azyjyk kliplerine dönserse klas. Yollarım alışan yani, dünyadan soğuşan yani. İnni kim bilir ne tanış yani. Ödümü köplükte yıka duyan, sen gidelim beri. İğine saradı bolsodu diyen, ol günden beri. Ceyhun Atajekov öňkü aýdymyna täze klip hödürläpdir. Şu aýdym mylaýymja. Bardım ikimizin tanışan bölmeyde, dolunum sen ve ben geçenimizde. Hemme zakerine ikimizden başa dünya bulunmuyor, ol günler daşta. Halipa Aksta Parfum konsertden klibi öýkeler. Ceyhun bolup akmasam, ataş bolup yakmasam, gözlerine bakmasam, gözlerinden yıkılar. Yürekte bağ koymasam, nehirlerin çoymasam. Yine de bir ýaştalandymyz Sülgünden cover Tastan ýürek. Bir tek bana mı taştan yüreğin, bu koca dünyada niye ben öleyim? Bir tek bana mı taştan yüreğin, bu koca dünyada niye ben öleyim? Inne olsa gelim gülälek Hezret Gulywadan goşky diňläli. Ayetine götüren toprağa dil yetirme. Sayesine oturup yaprağa dil yetirme. Gülsen yürekden gülsen, kalpta kine götürme.
sancısını bilip bilmän kökrüge dil ýetirme. Halk aydım taýymda täşli Tülegenowden bir näçe aýdymlar. Aslı aravatlı beyitlerim Tevridim meyler solam Yedinlimi Zıgalar tel tel Gözlerimi thane Vah vah Ağalar Tevridim meyler solam Yedinlimi Gyýdlar, gelinler, 23 fevralda oglanlara näme sowat etdiňiz? Diňe ýollaşyňyza ýa ýigdiňize däl, indiňize, doganyňyza, kakaňyza. Sen näme sowat etdiň ýigdiňe? Bilmem. Etdiň ýöne aýtjak. MP şahjyna hip-hop söýjiler üçin gow täzelik Iska Muslim täze albom çykardy. Gece geziyorsun yeki gezme bu rayon Zinken migzemet Tek diyecek zatların kenar yöne Hiç kim seni dinlemez Kopyalı her zıngan topum düşüp dur toro Kalıp baryan gönü yok koro Basıp baryan yönü kopama 330'luk bekada Giyeceksin yani kok edip Sen köçenden tuğle yali men geçip giderin ehada Halk aydımdan yine de var täzelik Batır Muhammedov mert kıldım. Ey bağı içinde kimi koydun Erkan'a Dağ içinde min miskine yurt kıllım Bağı içinde kimi koydun Erkan'a Dağ içinde min miskine yurt kıllım Hip-hop dünyasından yine de var täzelik DMC ve Diğeri 8 Baba. Dis gitana, eller gitana, eller tamma yetana, dokse, uyuzumda. Dis gitana, eller gitana, eller tamma yetana, dokse, uyuzumda. Baba geldim bana, baba geldim bana, baba geldim bana. Instagram täzeliklerine gelenmizde Kakş Aman Durduyev öňkü hit aýdymlarynyň stiline täze aýdym ýazga geçirýär. Gelýäs en gowaryan şahaçyklarymyzyň biri köneleri ýatlaly Bäşim Ilmuradow sen gitdiň. Ömür batdy giden ýoluny galym weýran dünýede eger bilsen bu jahanda galym weýran dünýede sen sebäpli boşap kallim bile giden yerlerimi zarin ağlaşarlar ve atmandan durnalar zarin ağlaşarlar ve atmandan durnalar. Yine de var köneleri ýatlaly Maro gruppasy bilen. Dostum akbalyma atme bice Duştum bir ýerde ýağışı gece Sayabanyň aşagyna garym gece Tögütürmen oňa aýdyp başladym Gyýdym gidermen duýup başladym Gyýdym tögütürmen alyp başladym Gyýdym gideni aklym şaşyrdım dostum aklym şaşyrdım Gyýdym gideni aklym şaşyrdım hayran baby Duyan men duyan ey teywi mi duyan ey Gyýdym söýmedini inni men duyan ey hayran men hayran ey dostlarym hayran ey Gyýdym gidenine aklym men
gelýäs tesvirleri okumaly şahaçygyna. İlkinji tesvir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Leva. Aşıklar, äleme yaraşyklar, iki aşık birikse gıýbat eder gıýşyklar diýipdir. Ähliňiziň söýgüller günüňiz gutly bolsun diýipdir, ýani geçen. Indiki tesvirde hoş geldi Amanow söýgüller günü bilen hemmäňizi gutlaýan diýipdir. Hemme kişiň adyndan sag ol. Tema döredijilik şeýle diýipdir. Şammy depçini görüp gözüme ýaş doldy. Saha Dursun Karajaýewiň klibine diýe. Ramin Artikov şeýle diýipdir. Salam men Ramin. Bu edek men 10-njy udaçy ow diýipdir. Aýşe dňon Valentina pozdravляю diýipdir. Spasibo. Inni Nurali Hakiyev şeýle diýipdir. Salamu alaykum. Mejetima işgärleri tölemä işiňizde üstünlük, täzelikler bilen her hepde hawary ýetişdirýäňiz we hawarly etýäňiz udaçy diýipdir. Özünden goşdum. Rahman Gaýsyzow. Gittiň döwran bizi taşlap, mejetima 20:00'da başlap. Seni görýäs Wi-Fi puls harjap, gelýäni döwran bizi bagyşlap. Dip goş gelipdir we kakam şu yerden salam ýollayan kakam Baymuradow Gaýsyz. Döwranam ýakynda geler ýa-da content time'dan Şeýlelik bilen 42-nji bölümimiziň hem ahirine geldik oglanlar. Hiç kim gutlamadygam bolsa 23 fevral bayramymyz bilen biz gutlaýas. Inge säslädem özüňize goýja seredin hoş sag bolun. Ki tapal diyor. Täzeliklerimize ban biçski. Boşluk gören naşlaýas. Nisip bolsa aprel aýynyň 10-nyny. Ýönente kontrakta dol şekilde gol çekilmänler. Eger dol şekilde näme diýjek? Eger anyk belli bolsa boldy. Häzir olap näme bolar? İşte o bayramçylykda işte onu gutlamak. Ýeke duý andur bir hilek girdim. Dalş bolş. He. Halypa akadur tamandır. Nertekeniňden batyra. Aşağıdaky nokta. Şol o da ikisi birdat 15. Saat neçe? Aha men uçup ýetşäy besem onke. Atlaly Maro, sen kommentlerim uratmadyň ereýte. Urattım. Amanow we oňa Instagramdan ýazypmydim. Mena barur bilere. Yo biler ha. Söýgüller günü hemmäňiz gutlaýan nipdir. Näme diýen? Hoş geldi. İnnik tesvirde plan diýene şondan soň resko okap gitme birazcık pauza ber. İnnik tesvirde gül. İyi okap başladı şimdi. Böyle. Tuma döredijilik. Garajaýew. Men näme dedim? Sen Garajaýew diýdin. Davay täzeden. Tamam, boluy. Tabii tesvirler.